Öýümdäkiler halamaýan gyzymy öýereni üçin aýalymy kop öz halaýan gyzymy gelin edip alyp geldim. Salam mehribanlar. Şeýle hatlar bilen başlan patpişim hatyn size ýetirýän. Erkek adam adynan aýal maşgala gürlese bir hili bolýandyr. Ýöne sözlerinden özüňiz hem düşünýänsiňiz erkek adamyň durmuş hakda gürlenýänini. Indi ýene hemişek bolşýaly. Meniň accountymy goldamaňyz soraýaryn. Goldaw, like, patpiska, repost sizden. Türlü hili gow wakalar menden söýgü diýip başyny uçurup aýalynyň gadyryny bilmeýän erkeklere gelsin şu video. Men daşary ýurtda okap gelen döwrüm bir gyz bilen halaşdym. Men okuwa girip birinji kurs gotorup gelýärken şol gyz bilen tanyşyp halaşdym. Şeýdip okuwap ýörkak halaşdykda oba gelenden soňra men şonu aljakdygym, öýlenjekdigimi aýtdym. Ejemem tanaly soraly diýdi. Menem aňyrda tanadym, soramak iyi demek gerek däl diýsem, ýok şonda da maşgalasyny soraly iyi däl diýip goýmady. Şeýdip ejem olaň maşgalasyny tanışlaryny tapyp sorap iyi deseler gowy gepler aýtmandyrlar. Ejesi ýalta uly gyzam ärinden aýrylyk geldi. Gyzlary yeňil kelle hereket etýän üçin bolmaly. Gyzlaryny yeňil görýärler, bir gyzyny toý bar diýdiler, toýa bolmady ýa toý ýatyryldy ýa şonu almadylar diýip umuman maşgalada iş etmeýän yeňil kelle gyz ýaly terbiýesiz ýaly görkezip ejeme maglumat beripdirler. Menem muňa inanmadym. Men ol bilen 4 ýyl çemesi wagt halaşam soň gowy görýärdim. Geyinişi gowdy, arassa geýinýärdi, gowy geýinýärdi. Ýöne halaşyp ýören döwremiz ikimiziň aramyz başga şäher bolan soň köp görüşüp durmanymyz soň belki men bilmeýän bolmagym mümkin diýip käýerde ýaýdan ýatymam. Ýöne ejem maňa öz obamyzdan bir gyzy alyp berjekdigini aýtdy. Men öýlenjek däl diýip 1-2 aýlap gezdim. Ýöne ejem sen şoňa öýlenmeseň men senden razy boljak däl. Asylly maşgala maňa diplomly gelin hökman däl, maňa akyl parasatly hyzmatym etjek, maşgalanyň gadyryny biljek, arassa ýaşajak gelin gerek diýip goýmady. Menem alalaşman dursamam ahir razy boljak däl, toýuň edip berjek däl, toýuňa gatnaşjak däl diýip ejem her hili gürlen soň toýa razy boldum. Öýlenenimden soň hem şol gyza hiç synym oturmaýardy. Aýalym bolsa da iç-içimden bir hili şol öňkü halaşan gyzym göz öňüme gelýärdi. Gowja geyinip gülüp gowja gürlen soň men bu aýalymdan kän süýçü söz eşitmeýärdim. Hemmişe edip nahar çay yerinde eşiklerim arassa bahana tapara bahana ýok. Ýöne men bahana gözleýärdim. Öz-özüm şondan kemçilik bahana gözläp uruşýan günlerim bolýardy. Ağlap oturup men gyýgyry bersem, gyýgyrma goňşular eşiter, il gün eşiter diýip ümsüm oturup maňa atwet gaýtarman aglaýardy. Belki de şonuň maňa jogap gaýtarmaýanlygy ýa-da häsiýetini görkezip maňa pert gürlemänligi sebäp boldumy. Men şo gyza hiç synym oturmady. Ol hemme iş edip ejem hiç hil kemçilik tapman, öýümüziň hemme ýeri arasy gelinlik borçlarynyň ählisini ýerine ýetirip ýörse-de meniň göwünüm şondan suw içmedik ýaly bolup ýöredim. Şonu soňa waka gördügümçe içim ýanyp, janym ýanyp ýigrenip uğraýardym. Göwresinde çagasy bardy. Çagasy barlygam hiç göz öňüme gelenok. Birde kaka boljagyma begensem birde gynanýardym. Ol arada şol halaşan gyzymyza maňa SMS ýazyp türlü bile düşen suratlarymyzy uradyp sen meni indi ýatdan çykardyňmy? Meni şeýdip şonça halaşyp indi taşlajakmy diýip aglap, jaň edip beter meniň durmuşda maşgalada oňşugym gitdi. Şol gyzy beter ýigrenip aýalym ýigrene uradym. Bir gün ol bahana ikimiz uruşduk. Aýalym maňa jogap gaýtaryp gadyry bilmez ekeniň, sen bir gowy adam däl ekeniň, öz obamyň adamy diýip inanypdyryn. Eşege ite baranam bolsam bu derejede kösönmezdim diýip agzyna gelen diýdi welin maňa bahana boldy.
Ayalım tutup uradym. Şeýdip ayalym öýkelep öýden gitdi. Men olsa ejeme kakamy aýtman bir aya galmaz wagt jemesi. Ol halaşan gyzymy öý alyp geldim. Şonça okup şonça ýaşabam kelläme gelmändir. Hi gowy gyz bolsa maşgalalydygyny bilibem, gyzyna düşüp gelermi? Şeýdip öz süýkenermi? Kelläňe getirmele. Biz ýene şol aýal bilen ýaşaşyp ayalym kowandan soň ejem kakamam yzyma salyp gelen soň äkit diýip bilmän ýaşaşdyk. Wagt geçdigçe öýümizde iş edilen ok, uborkalar yerli yerinde däl nahar wagtynda bişen ok hakyky uruş indi dowam etdi. Özüne seretdi, bezenýä, geyinýä, ýöne öýe maňa seredip öýüň aladasyny eden ok. Indi men hakyky ayalymyň gadyryny ejemiň nämçin maňa şu gyz alyp bermän, şo gelinim alyp berenine düşünüp uğradym. Ýöne näme etjek giç bolýardy. Oňuşmaja adam oňuşmaz eken. Oglumyň bolanyny eşdenimden soň bu ayalymdan hiç ýyl çaga galan ok, öýümizde oňuşuk, dynçlyk ýok, diňe dawa, jenjel, puluň üstüne uruş, her bir zatyň üstü uruş. Bir gün menden öýkelep öýüne gidende hiç ýyl yzyndan barmajakdygyma and içdim. Gaýdyp şo gyzyň jaňynam almadym, öýüne de barmadym, alyp gaýtmak niýetim bolmady. Hatta özü şunça söýgüýimiz kül boldumy diýip ýazsa-da jogap bermedim. Ýöne ayalymdan baryp ötünç soramana da alyp gelmäne de boýnum egmeýärdi. Diňe ejem uradyp ogluma sowgat pul uratýardym. Ahir bir gün ejem hiç kime garamazdan menem diňlemän gaýynlaryma ýalvaryp, ayalym oglum bilen öýüme alyp gelipdir. Men ejemiň şol eden işine gaty erwet begendim. Öz ayalym görenimde şonça ýyllyk söýşen gyzymy görenimden beter begendim. Uçajak boldum. Ilki bilen ayalymyň gelenine şeýle bir begendim. Hakyky ayal şeýle de bolaýmaly eken-de diýip jemläp